Şoňlar Marynyň ýaşaýjylary öý haýwanlary üçin veterinariýa kitaplaryny taýýarlamagy howlugarlar, şahatnamalary, gyssalar, maktagallalary türkmen alabaýatlarynyň eýelerine goşmaça adyk paýogunyň berilip başlanmagy baradaky habarlar bilen baglanşykly diýip habarçylarymyz aýdýarlar. Olar bu aýdylýan täzelikleriň käbir jekmejeklerini anykladylar. It eýelerine her aýda 1 manat bahadan 7 kilogram un berilmegine garaşylýar. Munyň üçin itleriň pasportly we veterinariýa kitapçaly bolmagy zerur. Her aýda un paýyny almak üçin öý haýwanlarynyň eýeleri ähli resmi namalary yerli döwlet dukanlaryna tapşyrmaly. Şeýdip alabaý itine eýe bolan ýaşaýjylar un paýyny alyp bilerler. It üçin zerur dokumentlaryň berilmegi onuň 3 arkasynyň tasdiklanmagyny da talap edýär. Bu arada habarçylarymyz Mardaky birnäçe döwlet dukanynyň eýelerine salyglanyp 15 aprelde habar berdiler. Marynyň häkimetlerinden we yerli sowda pudowynyň işärlerinden bu habary resmi taýdan tasdikladyp bolmady. Türkmenistanda adyk paýogy şu wagtda çenli diňe adamlara berilýärdi. Emma döwletiň adam başyna her aýda belli bir nyrkdan kesgitlen 5 kilogram uny soňky ýylyň dowamında adyk yetmezçiliginde köplere el geterli bolmady. Habarçylaryň soňky maglumatlaryna görä Marynyň ençe etrafynda adamlara sentýabryň un paýy dekabryň aýagynda satyldy. Adyk krizisiniň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän hökümet ilad üçin subsidiýerlenen adyk önümleriň bahalaryny fevralda ýene ýokurlandyrdy. Indi alabaý itleriň eýelerine goşmaça un paýyny bermek planynyň Türkmenistanyň beýleki sewetlerinde göz öňünde tutulup tutulmaýanlygyny anyklap bolmady. Bu aralykda alabaýlaryň eýeleri özlerine un satyn almak mümkinçiligine degişli planlara häkimetleriň arasynda tohum itleriň sanyny anyklamak we olary belli almak synanşygy hökmünde hem garaýarlar. Olar köpleriň öz itlerini hasaba goýmazdan saklaýanlygyny we köpeldýänligini aýdýarlar. Ýurtda arasynda tohumly itleriň meşhur uly we olar owy yerlerinde köp saklanýar hem maldarçylykda öýre meýdanlarynda mal bakmak üçin ulanylýar. Azatlyk bilen anonim gürleşen it eýeleriniň pikiriçe alabaýlary hasaba almak häkimetlere ýurtda alabaýlar üçin gurulan köp sanly merkezleri doldurmak maksatly itleri anyklamagy hem soň eýelerinden almagy mümkinçilik döredip biler. 2 ýylyň dowamında Türkmenistanyň her sebitinde alabaýlar üçin ýörite penahanalar guruldy. Ýurdun häkimetleri bu deshalaryň gurulşyna döwletiň näçe çykdyjy edýänligini kesgitlemedi. Emma it merkezleriniň gurulşy üçin büdjet işärlerinden ýygyderli pul ýygnady. İtşinaslaryň sözlerine görä häzirki wagtda arasynda tohum itleriň eýeleri öz itleri barada gürlemezligi makul bilýärler. Itleriň bahasy 6 we 10 miň manat aralygynda. Ýurdun prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow özüni alabaý itleriň bilermeni hökmünde görkezýär. Onuň ogly Serdar Berdimuhammedow bolsa ýurtda döredilen türkmen alabaý itleriň halkara bileleşigi atly guramanyň baş tutany. Soňky aýlarda itleriň gözellik beýatdaşlygy, türkmen alabaýlaryň bayramçylygy, şeýle hem itler üçin medal hem türkmen edermen alabaýy atly at döredildi. Mundan başga da Türkmenistanyň mejlisi it östürip ýetişdirýänler üçin halk itşinaty we at gazanan itşinat ýaly atlaryň döredilmegini tasdiklady. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow alabaý itleri hakda kitap ýazýar, olara goşgy başlaýar we aýdym aýdýar. Ýurdun medeniýeti prezidentiň türkmen alabaýy atly kitabynyň halkyň durmuşynda we ykbalynda möhüm rol oýnanlygyny öňe sürdi. Ýurdun ýolbaşçylarynyň türkmen alabaý itine aşy üns berýän wagtynda häkimetler itleri we pişikleri wagşylarça ýok etmegini dowam etdirýärler. Her gün ýurdun çar künjeginde jemaat gulluklarynyň işärleri köpçüligiň şol sanda çağılaryň gözüniň öňünde onlarça it pişigi zäherläp ýa-da urup öldürýär. Türkmenistanyň paýtagtynda alabaý itiniň ägir tuly altyn çaýlan ýadygarlygy dikildi. Ýurt agyr ykdysady çökkünlüligi başdan geçirýärkä, ilad bolsa azyk yetmezçiliginden ejir çekýärkä, hökümet bu äpet deshanyň gurulşyna sarp edilen çykdyjylaryň mukdaryny ma'lum etmeýär.